Mehriban adamlar. Goý bajaýyp binalar soňky nesillerimize bizden hemişelik ýadygar kaldy. Köp sag bolun. Häzir orta dawramyzda Balkanabat Halkara Howa Menzili babatyna taýýarlanan video şekilleri tomuş etmän şäherçes. Balkanabat Halkara Howa Menzili Jebel şäherçesinde. Bu mekanna göni baryan şemalyň uğruna pederlerimiz ýaýlyp ýatan tehran berekedini hemra edinipdir. Häzirki Jebel'in 5 kilometr günwataryna täze Halkara Howa Menzili toplumyny gurmak meýilleşdirilýär. Guruljak bu Howa Menzili möhüm strategik çäkde ýerleşýär. Toplumyň umumy meýdany 275 hektara ýelýär. Tassaman düzmünde Balkanabat ýolagçy terminaly, Howa hereketini dolandyryş gullugynyň diňi, ýük terminaly, ýangyna garşy we kelekçilikde halat ediş gullugynyň binasy we beýlekler bar. Uçuş konuş dolagynyň uzunlygy 3200 metr bolar. Howa Menziliň duralgysynyň bir wagtda howa gemilerini we dikuçorlary kabul etmäge mümkinçiligi bolar. Howa gemilerine ýokary hilli ýerüstü hyzmatlary ýerine ýetirmek maksady bilen Howa Menziliň dürli görnüşde ýöreýteleşdirilen ýerüstü tehnikalar bilen üpçün edilmegi gödäwine tutulýar. Balkanabat Halkara Howa Menzili atly altyn sow ýazgylar bilen bedeljek binanyň depesini gödel gyýdyň kömüş gubbasy kimin ajaýyp haly görnüň nüshasy beder. Ýanaşyk ýerlerdäki ýaşyl dolaklar öz borçly şekli emele getirer. Menziliň türkmen milli binagerlik ýörelgelerini esaslanýan binalar toplumynyň döwrawatlygy, ýokary amatlygy, täzeçil tehnologiýa mümkinçilikleri bilen raýat aviasiýasy halkara guramasynyň ICAO-nyň halkara howa gatnawlaryna bildirýän talaplaryny münasipli gadanmak şertine eýe bolup biler. Häzirki zaman Howa Menzilleri ýurdumyzyň milli ykdysadyýatynyň ösüş derejesini ýokarlandyrmakda köp uğurlu wezipeleri amala aşyrýarlar. Türkmen Howa ýollary agentliginiň hünärmenler düzüminiň mertebesi berent milli lidermidi, döwrüň we dünýäniň iň öňdebarjy gadananlaryny özünde jemleýän täze toplumlar, hünär derejesini kämilleşdirmekde açylýan täzeden täze, ýokary şertler, ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmak babatynyňky giň mümkinçilikler üçin buýsanç duýgulary şirin kelamlara dolýar. Güneşli Türkmenistanyna halkyň abadan durmuşynyň we bagtyar geljeginiň hatirasyny durmuş ykdysady ähmiýetli taslamalaryň ýene-de biri üstünlikli durmuşa geçirilýär.